Salam mehriban dostlar, sizi bugün yine bir duygulanırcı rivayet görün vereyin. Başta men şol rivayeti dinleyemde bir hil dünyam daralıpdy, yüreğim gıssa bir hileki. Soňa pikirlenip oturdum, bir dünya göz ayladım bolýan olsaň, kalbama bir geňlik aralaşdy. Dinläp görün, belki sizem duygulanarsyňız. Bu riwayetin ýygynyň ýene edil şol riwayeti meňnis bir sora bilen ýüzlenjek size. Haýsyňyz birinji bolup jogabyny berseňiz, 50 manat pul bayrağı var. Canına sağ olsun. Bir wagtlar kerwen bilen sewda gidilýän zamanlarda bir kerweniň ýöreýän ýoluna bir dukan, bir magazin var eken. Ondan gelýän kerwen şo dukanyna düşläp bir çay içerek edip demden alyp ondan geçip gider ekenler. Ondan bu dukanyna bir kapatada oturan bir papugay var eken. Papugayam hemmäňiz bilýänsiňiz, umuman papugay diýilýän janlaryň belli bir prosentde adam diline geplemeni okuýuby bar. Bu adam diline gurulýar eken. Ondan näme o zamanlar ýöne bir müşteri klient bolup durman soň dukanyň eýesem ýanky ýeközü waty, içi gatan waty ýanky papugay bilen gurulýar eken. Dertleşýär eken. Ondan bir gün ýanky dukansy Hindistan'a gitmekçi bolupdyr. Ondan bu goňşularyna, tanış-bilişlerine aýdypdyr, men şunu ýaly Hinde barýan, eger bir sargajak zadyňyz bolsa, sargasaňyz getirip bereýin diýip, şunu ýaly ki aýlanyp çykypdyr. Ondan ahirine gelip dukanyna gelip girse papugay oturan. Ondan dukansy içinden pikir edipdir, ay yekelikde sırdaşym şule, gel şundan birde sorak göreýin, näme diýýärka diýip, ýanky papugaýa ýüzlenip şeýle diýipdir. Papugay diýipdir. Men Hinde barýan diýipdir. Eger bir zat gerek bolsa aýtsaň saňa da getirip bereýin diýipdir. Sen bir ýeketak ýollaşym hem sırdaşym da diýipdir. Ondan ýanky papugay diýipdir, maňa gerek zada ýok diýipdir. Ýöne bir zat uğraşsam ertip berjekmi diýipdir. Benim geň alyp erter näme ertip bereýin diýipdir. Onda sen Hinde barsaň şunu ýalyk bir bag wadyr diýipdir, bir eremmag diýen ýaly bir bagyň adyny tutupdyr da. Şo baga baryp girersiň we şoň içinde bölgeden papugaylar wadyr diýipdir. Ondan şolar syna gitseň, has bir ullokan, ütköşük saýraýan, gaty sesli, daýaw sesli saýraýan bir tokka papugay wadyr diýipdir. Şo papugaýa men edil şu aýdyşym ýaleke diýip şu salam elip diýipdir. Ulan aýtdy ýa-welin, ey papugay diýdi ýanka. Biziň ýurdumyzda bir kapatada oturan papugay saňa salam aýtdy diýdi. Ýöne edil şunu ýalek edip aýtgyn ýa. Gurruna üns beriň, size esasy gerek ýerşýär. Ey papugay, biziň ýurdumyzda bir kapatada oturan papugay saňa salam aýtdy diýdi. Ulan şunu etsem bolýarmy? Bolýar. Boldy, men şonu ýetsen arkaýyn bolýardy, gidýär. Ondan bir Hinde barya etmeli işlerini edip, ýanky papugaýynyň aladasyny bitireýin diýip, ýanky bagy gyrklanýar bolýan, doğrudan şo ýerde şo ýalyk bir bag bar ekeni. Ondan bu bagy izarlaýa, gözleýä, salgysyna barya da tapýa, girýär, on doğrudan içinde bir topar papugaýlar uçup ýörler diýe, her hil saýraşyp, oýnaşyp. Ondan synlap gidýär bolýan, ýanky diýen ullokan, ütgöşük saýraýan, daýaw saýraýan tokko papugaýa gawap gelýär. Ondan ýanky papugaýyň aşagyna durup aýdýar, ey papugay diýär. Biziň ýurdumyzda bir kapatada oturan papugay saňa salam aýtdy diýär. Bilen papugayam şey diýip durupdyr da, "Way o papugaymy?" diýip agaçyň üstüne aýagyny galdaryp ölüp ýatdy diýär. Ondan bu adamym bir hilek bolupdyr maňa. Ay bir nähili bollay. Bir yerden gelip ay janawaryň ölümine sebäp bolaýdymlay. Ay umuman müň pikir urupdyr da, ya aýtman, aýtdym diýäýmeli kenimlay diýipdir. Her hil pikir bilen ýanky yerden keýpi nol halda ýa gaýdypdyr. Ondan gelýär ýurduna, gelýär da ýanky sarganyň zatlaryny berip dukanyna barýawan papugay işi getirip garaşyp oturýardy. Men salam meltdiňmi diýip. Ondan dukansam aýdypdyr, ey salamyňa eltdim bolýan, bir hilerek boldy diýipdir da. Olam näme boldy diýipdir. Ey şunu ýaly ki, ey papugay,
Bilen yurdumuzda bir kapatada turan papugay sana salam aytdy diýdim, on aýagyny galdyryp ölüp ýatdy diýipdirdi. Bizden ýanky papugay, "Way o papugay öldümi?" diýip bedölüp ýatdy diýe. Ozan adam has bir hileki bolupdyr da, keýpi dagapdyr da. Has nola düşüpdir da, aýbyr nähil bollaýpdy diýip. Ondan ýanky adam, her adam bolsa bir bilece sırdaş, dertdaş bolan guşum, bir it guşyp gitmesin, mana bir adam porman edip jaýlaýyna diýen pikir bilen, ýanky kapatadan çykaryp, daşarda bir otun üstüne goýup, pilini almaga bir 10 adım ýörepdir bolýan, ýanky papugay pıtırt edip uçyp bagyň üstüne gonyp oturypdyr. Ondan ýanky adam ýankyň aşagyna baryp sorapdyr, "Nämçin alladyň meni?" Ondan ýanky papugay aýdypdyr, "Ýanky salama düşünmediňmi?" diýipdir. "Ulam ýok, düşünmedim" diýe. "Men senden salam ýerdim ýanky papugaya, biziň ýurdumyzda bir kapatada oturan papugay sana salam aýtdy" diýip. "Kapatadan nädip çykmalyp sorap berdim" diýe. "Olam kapatadan diňe öleňde çykarsyň" diýip jogap beripdir diýe. "Ine öldüm bolýan çykardyň" diýipdir da. Indi muny alimler, ulamalar nähil misal alýar. Umuman dünýä bir kapatadyr diýe, gabr bir gapydyr diýe, ölmesen kapatadan çykmarsyň diýe. Şu gürrüňi diňläp bir hileki boldy, kellem, ýüregim agdyrdyňdyr bolup gitdim. Ondan umuman dünýä syn etdim da. Indi özüňizden syn edip görüň. Mysal üçin sen Türkmenistanda, Rossiýada, Amerikada fark etmeýär. Belli bir serhede çenni sen azat, belli bir ýere gelýän, nerik barýan, saklaýarlar. Geçmek kadagan, kapatada. Mysal üçin ýokary uç, mysal üçin 250-300 kilometr giden soň, gyza gaýdaýmasan çykalga ýok, howa ýok, ýanya tehnika. Kapatada. Ondan alimler, ýene bir alim näme diýip düşündirýär? Ýanky papugay diýe, jan diýe, adamyň şu beden binasynyň özü bir kapata diýe. Gapyrgalar bir-biriniň içinden geçirilendiýe, şu beden binaň özü bir kapata diýe. İnsan haçan ölünüňi kapatadan çykýar diýe. Şoň üçin näme diýe? Dünýä bir kapatadyr, gabr bir gapydyr, ölmesen kapatadan çykmarsyň diýe. Birden ölümi atlatday diýip ýüregiňizde bir erwet pikir salaýman, umuman bir pikirlenersiňiz, duýgulanarsyňyz diýen umyt bilen bir rawayaty görüňmerdim. Inni başdaky sorawmyza gelýär. Şu kerwen bilen baglanşykly bir soraw. Gadim zamanlarda şu kerwenin gidýän ýoluny bir çaýhana bar eken. Ähli kerwen geçýän kerwenleň ählisi şu çaýhanada düşläp geçip diňe çaý içýär ekenler. Ondan bir gün ýanky çaý demleýän garry adam ömrüniň ahiri gelýär, ölüm ýastygyna geçenne ýanky ogullarynyň birini çagyrýardanym. Ýanky çaýyň şo döwür şo çaýyň beter gow çaý bar eken şoň. Şoň nädip demleýänliginiň syryny ýoşadan gulagyna aýdýar. Indi şo ýerde mani mergenam Anna Muhammedow goýupdy. Şona ýygydarly dinleýänler munyň jogabyny salt taparlar. Şonu 3 mi 4 sanaky pozisiýa goýýar, şulaň haýsysy diýip. Siziň pikiriňizçe şulaň haýsysy? Birinjisi köp gaýnat, ikincisi köp deme goý, üçüncüsi çaýyny köp at, dördüncüsi köprek gaýtar diýipdir. Şu sorawlaň haýsysy dogry? İlkinji bolup dogry jogap ýazana nomeriňiz belläň, 50 manat pul baýragy. Janyňyz sag bolsun.